Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştokları. Hormatly tomaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 17-nji fevralyna aksanyny. Türkmenistanda UNESCO-nyň kafedralary döredildi. Türkiýe sürjüleri Türkmenistanyň gümrük nokatlarynyň sany mümkinçilikleri barada maglumat berdiler. İran Türkmenistanyň media ulgamda hyzmatdaşy gyzyklanma bildirýär. Türkmen duzawçynyň Safiýadaky üstünligi ýaly habarlar getirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişden seretip geçelim. Türkmenistanyň UNESCO-nyň kafedralary döredildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýurdun käbir ýokary gowy mekdeplerine UNESCO-nyň kafedralaryny döretmek barada iki taraplaryň resmi namlary kol çekişmeň resmi dawarasy geçirildi. Bu çäre Daşary işler ministrliginiň Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýollaşlary we işgärleri, Magtumly adynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň hemde Seýitnazar Seýda adynyň Türkmen Döwlet Muallimçilik institutynyň rektorlary, UNESCO-nyň işi boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň ýollaşy wekilleri gatnaşdylar. Gol çekişlik dawarasyny Türkmenistanyň Fransiyadaky adatdan daşary we dowlat ýaly elçisi, Türkmenistanyň UNESCO-daky hemişelik wekili Şaryf açdy. Şeýle hem çärenin dowamyny Türkmenistanyň bilim ministri Ataýba, UNESCO-nyň baş direktorynyň ornwasary hanym Stefania Janini we UNESCO-nyň işi boýunça Türkmenistanyň milli toparynyň jogapkar sekretary Rustem Açykşetdi. Çykşedenler Türkmenistanyň UNESCO-nyň ilkinji kafedralarynyň açylmagynyň ähmiýetini ýygnap geçdiler. Soňra Magtumly adynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň rektory, Magtumly adynyň Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň UNESCO-nyň medeni miras geçmişden geljege kafedrasyny döretmek baradaky ılalaşyga gol çekdi. Seýitnazar Seýda adynyň Türkmen Döwlet Muallimçilik institutynyň rektory, UNESCO-nyň durnukly ösüşiň behbidine ekologiýa bilimi kafedrasyny döretmek baradaky ılalaşyga gol çekdi. 117 döwletiň ýokary gowy jaýlarynyň şoňa meňzeş kafedralaryny birleşdirýän UNESCO UNITWIN kafedralarynyň tory, olary ilim we bilim pudogyny, köp taraplyny hyzmatdaşlygy ösdürmäge we halkara möçürini, milli tejribesini paýlaşmaga mümkinçilik berýär. Türkiýe sürjüleri Türkmenistanyň gümrük nokatlarynyň sany mümkinçilikleri barada maglumat berdiler. Sany ulgama geçmek bilen bagly döredilen ýeňilliklerden peýdalanmagynyň oňy netijeleri barada maglumatlar Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistana gelýän sürjüleriň dikkatine ýetirdiler. Bu barada Türkiýanyň Türkmenistanyň elçihanasynyň wekilleri bilen Türkmen-İran döwlet serhadine ýerleşýän artyk gümrük nokatyny geçirilen gepleşikler aýdyldy. Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň resmi web sahypasy elçihanany wekilleriniň gümrük nokatyna baryp görýändigini habar berdi. Habarda bellenişi ýaly mehmanlar bu ýerde gümrük taýdan resmileşdirmek, ösdaşyr ýükleri barada desapky maglumatlaryň ulanşy we ýaşyl geçelgeleriň işi bilen tanışdylar. Saparyň dowamynda wekiliýetiň agzalary Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň wekilleri bilen söhbetdeş boldular. Söhbetdeşlikde Türkmenistanyň çäginin ösdaşyr we iki taraplaryň halkara awtology ýük taşamalarynyň awballaryny ýönököýleşdirmek, halkara awtology ýük taşamalaryna ulanylýan Türk kitapçasyny ysanylaşdyrmak we ýükleri barada desapky maglumatyň berilmegi boýunça döredilen ýeňillikler dogrusyna pikir alşyldy. İran Türkmenistanyň media ulgamda hyzmatdaşy gyzyklanma bildirýär. Ozal hem habar berişimi diýäli. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda İran Islam Respublikasynyň medeniýet günleri geçirildi. Oňa gatnaşmak üçin İran Islam Respublikasynyň Medeniýet we Islam urukduruş ministri Muhammed Mahdi Ismailiň ýollaşlygyna wekiliýet Aşgabata geldi. İranyň Irna habarlar gullugynyň habar bermegine görä Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary Mehir Jemal Mehmedow İran Islam Respublikasynyň Medeniýet we Islam urukduruş ministri Muhammed Mahdi Ismail'den duşdy. Duşuň barşyna İranyň ministri Türkmenistanyň İranyň arasyndaky çoň medeni umumlyklar iki ýurduň arasyndaky hemme taraplaryň gatnaşyklary hassa berkitmäge şert töretdi. Ministriň aýtmagyna görä Nowruz bayramyny serhat ýaka şäherlerde geçirmek, umum medeniýeti degişli filmler döretmek we beýleki ugurlarda hyzmatdaşlyk etmäge giň mümkinçilik bar. İranyň ministri Türkmenistanyň prezidentiniň İran Islam Respublikasyna amal aşyran saparynyň dowamyny bir neçe möhüm ulalaşyklaryň gazanlandygyny bellidi. Şeýle hem ol İranda 14 000-den gowrak habarlar saýtynyň işleme üçin ruhsatnama alandygyny bellep, Medeniýet ministrliginiň Türkmenistan bilen media ulgamda hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Tehranyň halkara kitap ýarmarkasynyň Sewitdäki iň iri sergileriň birdigini belleýän İranyň ministri Türkmenistanyň öňde boljak bu kitap ýarmarkasyna hormatly mehman hökümine çağırmagy gyzyklanma bildirýänliklerini belledi. Türkmenistanyň vice-premier hem öz gezeginde iki ýurdun döwlet başlyklarynyň
gollaw bermeginde medeni hyzmatdaşyň ösürlýänligini bellep, iki ýurdun medeniýet wekilleriniň medeni hyzmatdaşyň gerimini giňeltmegiň durly ugurlary açmak uğruna tagalla edýänligini ma'lum etdi. Şeýlekem ol Iranyň sunugat we medeniýet işgärlerini Türkmenistanda geljekde boljak festivallarda görmekden hoşal boljakdygyny aýdyp, bilelikdäki maksatnamalary durmuşa geçirmek uğruna özara düşünşmek hakyndaky ehtnama gol çekmäge taýýardyklaryny belläp geçdi. Türkmen düzdoçynyň Safiyadaky üstünlügi Türkmenistanly düzdoçy Hekim Agamamedow Bolgariýanyň Safiya şäherine geçirilen Ýewropanyň açyk kubogynda birinji medalyň eýesi boldy. Bu barada yerli medeniýetde habar berilýär. 24 ýaşly Türgün bu üstünlügi 66 kilograma çenli agram derejesindäki garşydaşlarynyň arasynda gazandy. Iýleşmede birinji medal uğrunaky aýgytlaýjy tutuluşykda Beýik Britaniýadan Charlie Young ýeňdi. İkinci birinji medal bolsa Ermenistanly Türgün eýledi. Bu agram derejesindäki final tutuluşygy Ukrainaly Türgün bilen Gazakstanly Türgüniň arasynda geçirildi. Tutuluşyk Ukrainaly düzdoçynyň ýeňişi bilen tamamlandy. Hekim Agamamedow bu ýarışda medal gazanan ýeketek Türkmenistanly Türgündir. Ýeri gelenine aýtsak, Ýewropanyň açyk kubogyna 43 döwletden 396 Türgün gatnaşdy. Ine mehriban müştoklar Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanyna seýtirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Täjikistan Respublikasynyň prezidentine gynanç bildirdi. Ýurdumyzyň teatrlarynyň hepdelik repertuarlary 17-19 fevral aralygy Türkmenistan Hytaý Merkezi Aziýa Senagat we Maýy goýun forumuna gatnaşýar. Niderlandlar padşahlygy Türkmenistana teýde ilçi beledi. Awstriýanyň federal ministri bilen online doşluk ýaly habarlary atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan giňişden okap bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.